Şonuň üçin bilmeli musulmanlar umum manida İslam diýilende ähli peýgamberleriň dini. Umum manida İslam ähli peýgamberleriň dini we şol peýgamberleriň dinleriniň näme ady. Emma hususy manida İslam diýilende biz kellämizde gör näme gelýär? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ahirki peýgamber Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirilen şeriat, ahirki peýgamber Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirilen kitap gözümüze gelýär. Hususy manida, emma umum manida bütün peýgamberleriň dini. Şonuň üçin musulman doganlar Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem belli bir kavme uğradylar. Bütün insaniyete gelen insan peygamber bolanlyk üçin bütün insaniyete, bütün insa we jinsa gelen. Hem insanlara hem jinnlara gelen Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Şoň üçin her bir insan täki şu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini tasdik edip İslam'a girýänçe musulman bolmaýar. İslam'a girýänçe Peygamberimizni tasdik edýänçe o Peygamberimizin yoluna gelýänçe musulman bolmaýar we näme kafir hasap edilýär we cehennemilerden boljakdyr İslam'a girmese. Bu arada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar Müslim'de gelen hadisinde, Sahih Müslim'de وَالَّذ۪ي نَفْسُ مُحَمَّدٍ بِيَدِهِ لَا يَسْمَعُ بِي أَحَدٌ مِنْ هذه الأمة لا يهودي ولا نصراني ثم يموت وَلَمْ يُؤْمِنْ بِالَّذ۪ي أُرْسِلْتُ بِهِ إِلَّا كَانَ مِنْ أَصْحَابِ النَّارِ. Diýär ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in canı elinde bolana kasam bolsun. Yani Allah'a kasam bolsun diýip aýdýar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bu ümmetten yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in näme? Bir dawat ümmeti we dawat etmek üçin uğradylan ümmeti we olaram kim diýdik? Bütün insanlar we jinnar. Birin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in dawatyny kabul eden ümmeti we olar hem musulmanlar biz. Emma näme umum manida ahli insanlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in insanlar we jinnar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dawat etmeli, dine çağırmaly ümmeti. Diýär ki bu ümmetten Yahudi bolsun, Nasrani bolsun diýär. Hawa Yahudi bolsun, Nasrani bolsun, Ýewrey bolsun, Hristiyan bolsun. Tapawdy ýok diýär. Men uğradylanyma hawa iman etmän ölse, men getirenme iman etmän ölse cehennemilerden bolar diýip aýdýar. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kim bolsa bolsun, Yahudi bolsun, Nasrani bolsun, Mecusi bolsun, haýsy inançda bolsa bolsun. Eger Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin getiren ýoluna iman etmän ölse şol insan iman etmese şol kafirdir, olan tamam cehennemidir. Hawa näme? Her kim İslam'a gelmelidir, her bir insan musulman bolmalıdır.